Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Elhamdülillahi vel minna her kim öz geregi bilip Jelese-i dinida hazyr bolupdyr. Türkmenler näme diýýär? Gerekli daşyň agramy ýok diýýär. Adamzat her bir zadyň muhimligini bilse, gerekliligini bilse, şol ele getirjek bolýan zadynyň indi hala şu ele getirjek bolýan zady eşitmek ýüzünden bolsun, görmek ýüzünden bolsun, öwrenmek ýüzünden bolsun parh etmeýär. Adamzat şoňa malyny sarf etýär, janyny sarf etýär, wagtyny sarf etýär, heýsiýetini, abraýyny, durmuşyny şoňa goýýar, näme diýip, şony şo ele getirmeli zat beter bir möhüm zatlygyny düşünenligi derekli. Otam şol hakyky ynsanyň bir beter bir gerekliligini bilmekligi gerek zady näme? Şonuň imany. Imanly bolup gezmekligi, imanly bolup ýaşamaklygy, Imanly bolup-da dünýeden gaýtmaklygy, şu bir ynsana bir aňrybaş bir gerekli zat. Çünki musulman ynsan ýaşaýşa, durmuşa, dünýäň güzeranyna bir has duýgy bilen bakýar. Has bir nazar bilen gözleýär. O bu dünýäni maksat bilmeýär. Belki çünki Allah Tagalaga iman getirerligi derekli, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman getirerligi derekli, Ed-dunýa sijnul mu'min diýipdi. Bu dünýä imanly adamyň zyndany diýýär. Imanly adam bu dünýäni bir geçer ýer bilýär. Bir geçer ýer eke, Öňünde bir ebedi bir ýaşaýyş bar. Ebedi bir güzeran bar. Ebedi diýenlere aňyrsy ýok ýagny. Soňy ýok diýdik-de. Allah tebarek we taala şu wagt hem ezeli hem ebedi diýdi. Allah Teala hem ezeli hem ebedi. Emma biz biz ezeli däl, emma biz ebedi. Ezeli diýen näme? Bir zaty ba, Allah jelle jelaluhu adyna diýerler, ýaratmaklyk bilen öz barlygyndan habar beripdir, pygamber ibermeklik bilen öz barlygyndan habar beripdir, kitap ibermeklik bilen öz barlygyndan habar beripdir, belki şu älem-jahany aýlap, ekläp, saklap durmaklyk bilen hemme zat gygyryp dur şoň barlygyna, şo Allah jelle jelaluhu bir zaty ki ezeli, awwaldan barmyşdyk ol. Huwel ewwelu wel ahiru wez zahiru wel batin we huwe bi kulli şeýin alim. We Allah Teala ebedi, ebedi diýen bir zat ki hemişeki boljak. Ol hiç wagtda aradan gitjek däl. Hawa. We tewekkel alel hayyellezî la yemutu zati ke la yemutu hiç wagtda öljek däl ýani. Zati ki hemişe bolup durjak. Emma biz insanlar, biz insanlar, biz ezeli däl. Biz awwalymyz belli, şu dünýä gelenimizdenem awwaly belli. Aňyrda aleme erwahdan pygamberleň sözünden habar berip dur, oň-da awwaly belli. Bizde bir awwal bar, ibtida bar, 48 ýyl mundan owal, 40 ýyl mundan owal, 30 ýyl mundan owal, 35 ýyl mundan owal biziň hiç gaýsymyz ýokmuşdyk. Ha, biz ezeli däl, emma biz ebedi, biz hem inälek hem ölsek, Inälek hem gabra girjek, ta kyýamat çenli gabyrda ýatjak, we ta kyýamat soňra bolandan soň hem ebedül ebed hemişeki ýaşajak diýýär. We şol ähli jennet jenneti bolandan soňra bir ulakan bir şolaň hoş bolup aýtýan zatlary ki Kuranda Allah tebarek we taala şonda zikr edipdir. Efema nahnu bimeýitin diýýär şolar. Geň galýarlar-da şoňa. Şol bag-bossanlyklary görüp, bag-bossanlyga geçen gözüň göreji gitjek, o gidip ýaty bossanlyklar. Ha, sagyň gözleseň durşy bag, soluň gözleseň durşy bag, höwes edip yzyň gözleseň durşy bag. O-da ne tenha bag, miweli bag. O ne tenha bir bag, müňlerçe bag. Görünmedik miweler, görünmedik baglar, görünmedik tagamlar, görülmedik zatlar, baglarynyň aşagyndan akarlar akyp barýan, akarlar-da ýöne sada akar däl, aşagyndan baglarynyň süýdi akyp barýan, baglarynyň aşagyndan akar suw akyp barýan, jennetiň baglarynyň aşagyndan bal akyp barýan, jennetiň baglarynyň aşagyndan sap-sada suw akyp barýan, süýt akyp barýan şo bag-bakçalary görüp, We jenel jenneteýni däl, miweler-de baglardan sallanyşyp dur. Bir bag däl, iki bag däl, ýüz bag däl, ýüz porum däl. Porum-porum görmedik nygmatlaň, mä lä aýnun ra'at, gözüň görmedik nygmatlary, we lä uzunun semi'at, gulagyň eşitmedik nygmatlary, we lä hatara alä kalbi beşer, ýüregiňe düşmedik zatlar, şo nygmatlary görüp, ähli jennet, hur gyzlar o taýda oýun çykaryp durlar, halanyň eline tutsaň alyp gidibermeli, bir gapdalynda bag isleseň bag bar, bir gapdalynda dag isleseň dag bar, bir gapdalynda çöl isleseň çöl bar, bir gapdalynda isleseň derýa isleseň derýa bar, Lehum ma yeşaune fiha, Allah Tagala bir agyz diýipdir, halan zatlary bar şonda diýipdir-de. Näme halasaň bar. O zaman şo nygmatlary görüp, şu ähli jennet jennete girenden soňram bir ulakan hoş bolup aýtýan zatlary näme? Afama nahnu bimeýyitin diýen. E biz çyndan indi ölmeli dämi? Ýa çyndan indi şu ölme diýen zat ýok. Ebedi ýaşamalymy diýip şolar bir geň galýan zatlar şu. O zaman musulman ynsanyň Şu dünýede ýaşaýşynda bir maksat bar. Ellezî halakal mewte vel haýate maksat näme? Allah Tagalaň özi maksady zindigini belli edipdir. Liyebluwekum diýýär Allah Tagala. Biz synag etjek sizi diýipdir. Ve lenebluwennekum hetmin hetmin biz sizi synag etjek diýýär. Imtihan etjek diýýär. Nämede? Ha, liýebluwekum fîmâ âtâkum, size beren zadynda Hudaý Teala bizi synag etjek diýipdir. Her kime her näme beripdir. Patyşany patyşalygy bilen, weziri wezareti bilen, şäherdary şäherdarlygy bilen, fermandary fermandarlygy bilen, bagyşdary bagyşdarlygy bilen, merizi merizligi bilen, jan saglygy jan saglygy bilen, oglan uşaklyny oglan uşakly bilen, oglan uşak bolmaýan oglan uşak bolmaýanlygy bilen, jawany jawanlygy bilen, Maldar maly bilen, garyby garyplygy bilen, merizi merizligi bilen, tökeli tökelligi bilen, her kim bir porum Allah tebarek we taala liyebluwekum fima atakum diýýär. Siz şu beren zadymyzda Hudaý te biz synag etjek diýýär. Musulman bolsam şu dünýä Maksady zindigisi näme? Ellezî halakal mewte vel haýat liýebluwekum. Allah Teala we lenebluwennekum imtihan etjek diýipdir. Musulman şu dünýäniň ýaşaýşyny imtihan bilýär. Synag bilýär. Şon hiç kimiň ölüme şeki ýok. Käsi wagyýetler bar dünýede, hemme adamlar bir pikir etýär şoňa. Şu wagt gije dämi? Hemme kişi gije garaňky diýýär. Bir adam gije ýagty diýmeýär. Hemme kişi gündize ýagty diýýär. Hemme kişi aýa tegelek diýip aýtýarlar. Hemme kişi güne tegelek diýip aýtýarlar. Hemme kişi aý ulalýar, kiçelýär diýýär. Hemme kişi adamlar, hemme adamlar garryýar diýýär. Hemme adamlar-da ölýär diýýär. Hiç bir adam ýok ölüme şek etsin. Ne kadar zatlar bar, älem jahan şoňa bir pikir etýär. Hemme kişi ýedi gün, hepde ýedi gün diýýärler. Älem jahan hemme kişiden sonra bir hepde näçe gün? Ýedi gün diýýärler. Älem-jahan her kimden sorap, bir ýyl näçe aý? On iki aý diýerler. Emma şy bir çukura tüýkürip, adamlaň bir diýýän zadynyň biri näme? Ölüm. Hiç kim ölüme şeki ýok. Mesihi-de ynanýar, ýehudi-de ynanýar, ateist-de ynanýar, musulman ki hasdan has ynanýar, butperest-de ynanýar. Her bir ynsan bolsun ýeriň ýüzünde ölüme ynanmaýan adam ýok. Emma öleňden soňra direlmeklik bar. Ýamaşjadan direlmeli. Gabra girmeli, muňa hiç kim şeki ýok. Gum boljak, muňa-da hiç kim şeki ýok. Emma şu gabra girenden soňram ýamaşjadan zindigi boljak, ýaşaýyş boljak, durmuş boljak, şo tada ýamaşjadan çykan ruhuň öwrüp girjek, şo tada Men Rabbuk, seniň Rabbyň kim, Mä dinuk, seniň diniň näme, Men nebiýuk, seniň pygamberiň näme diýip sorag ediljek. Otam şo zat sorag sen jogap bereseň, otam şo tada öwünçek jähennemden bir gap atyljak, jähennem kökediljek, inälekem şu taýy seň barmaly ýeriňdi, Allah seni nejat berdi diýip kökediljek, soňram jennetden bir gap atyljak, şol jennetiň hur gyzlaryny ta kyýamat çenli gözläp durjak diýýär. Ştada gürrüň bar. Şuňa ynanýarlar-da bolupdyr, ynanmaýarlar-da bolupdyr. Heýhate heýhate lima tuadun. Pygamber Hudaýyň pygamberligiň mukabylynda şo zamanyň kafirleri hem çynaniki şu zamanda bilansypat kafirler bar, şolar sap-sada şeý diýip aýdarlarmyşdyklar. Heýhate heýhate lima tuadun. In hiýe illa haýatunad-dunýa we ma nahnu bimeb'usin diýipdirler. Näme diýdigi? Heýhate heýhate lima tuadun. Akyldan beter daş, Akyldan beter daş näme daş? Lima tuadun. Ol bir zat ki size wade berilýär. Jenneti bar, jähennemi bar, ölenden soň direlmekligi bar, ýamançlardan ebedi bir ýaşaýyş bar, lawurdap duran ot bar, ýa gül ýaly gülüstan jennet bar. Şu zatla size akyldan daş, akyldan daş boljak zat däl. Onda näme onda? In hiýe illa haýatunad-dunýa. Zindigi, zindigi, dünýe diýende bar. Wa ma nahnu bimeb'usin. Öwrüläp direlmek ýok diýende bar. Geçen zamanlarda hemişe adamzadyň dawasy pygamberler bilen şu zatlaryň üstüne emişdik ýaly. Şon bir adam ölümden sonra direlmeklige ynansa, ol adamyň düşünişi fark etýär. Ol adamyň kepleýşi fark etýär. O näme diýip? Şonda hesap kitap bar diýýär da. Jennet cehennem mamla bar diýýär. Ol adam mamlasy fark etýär. Ol adamyň aýal saklaýşy fark etýär. Ol zenanaň Adamsyna hytmet edişi fark etýär. O zenanaň arassa gezişi fark etýär. Ol adamyň haramdan göwre çekişi fark etýär. Küllen iýeri, içeri, ýatary, turary başga bir adam bolýar. Hö näme diýip, muň ynamy bar, oň ynamy ýok. Her wagt, her zamanda şunýalak adamlar bolup durýar. O zaman Allah tebarek we taala ynsana Şu hezreti ynsana ynandyrmadan çürim azy köpi 124 müň pygamber iberipdir. Keşe ynsanlar näme etsin? Ýol köketille, maksady zindigi näme? Şony ýatdan çykarmasynlar. Allah Taalany tanysynlar. Allahu la ilaha illa hu. Allah haýsy zat? Şol zat ki şondan başga laýyga ybadat ýok. La ilaha illa hu. Şondan başga laýyga ybadat ýok. La ilaha illa hu. Şondan başga laýyga itaat ýok. La ilaha illa hu. Şondan başga laýyga muhabbet ýok. Zat ki el hay diri, el kayyum älem jahan saklap duran şu diýip. Tasawwur etsen şu wagt. Şo bir päket siman göterjek bolsaň, sen-de gujagyňa bersele. Oňam şeýle 1000 metr şo tak äkitmeli diýsele bilýäňmi? Emmanyň hemme ýerinden suw çykar barýançaň. Boýnuň-da süýner özi. 50 kilo siman gujagyňa berapdyrlar, 1000 metr şeýle äkitmeli. Indi Allah Taalaň gudratyny bir tesewwür et, ne gadar bolmaly? El Kayyum, älem jahany saklap dur. Ne gadar agyr bolmaly, he? Küre zemin ne gadar agyr? O zaman bunu küre zemin ki bu at hiç zat dedi älem jahanda bir ignäň uçsa da yok. Günüň özi gün bir ýek milyon, bir milyonu 300 müň barabar şu küre zeminden yerden ulakan. Indi bu fezaý mejazyň tahkykaty bilen bir älem-jahanyň maly bir ikteşaflary, danyşmentleň, bilimli adamlaň dogrulan filmleri bilen bize şu älem-jahan tesewwür etmekliginiň hakynda film bejeripdirler. Heý-waý diýip galýan da bir. Ulukandan ulukan, ulukandan ulukan. O gidip ýaty aňyrsy bärsi ýok. Şu älem-jahany El-Kaýýum saklap duran, ýöne saklamady-da. Innallaha ýumsikus samawat Wal arda an tezula. Bişek şu Allah şu asmanlary, ýeri saklap duran taýmaklykdan diýýär. Her gaýsy öz nämesinde mesirinde we kullun fi feleki ýesbahun. Şuň hemmesi bir felekde şeýle aýlanyp diýerler. Şyna dikelip diýerler. We şu şyna etmeklikde-de hiç gaýsy öz mesirinden çykanaklar diýýär. Hiç gaýsy bir-birine çakşanaklar. Çaksa-da Allah Tagalaň emrine görä çakşýar. We düýn gün indi Allah Tagalaň ylmy nagadar güýçli bolmaly. Käwagtlarda gün çykanda, otam hulasa ýokardan çykýar dandy. Ýa aşakdan batyp barýarka gün etek düşýär bilýäňmi? Bu taýdan çykyp gelýär etekden, aşakdan batyp barýar etek etek gaçýar da. Otam öýde şo wagt bir eçer süwramalary bolýar öýdäkileriň. Ýa haýsy bir tozan bolýar da. Otam şonda şol Öýüň işiginden, deşiginden, gapyň deşiginden, haýsy bir zatdan şeýle nur girýär içerik. Onsoň şoň öňüne şu awunjak zatlar gelýär-de. Şu aýlanyp duran zatlar bilýäňmi? Hawa. Zerrejikli zatlar gelýär. Şonda şony dykgat edip gözleýäň-de, şoň hiç haýsy bir-birine çakyşanak. Eý, aňyrsy bärsi ýok. Indi biziň gözümize görnüp duran zatlar şujagazlar. Sen şeýle ünsüň berip, şoňa gözläp durýarsyň, şoň hiç haýsy bir-birine çakyşanak. Nagadar Allatagalaň ylmy. Şu entejik ýerde nagadar güýçli, binahaýat jahanda-da Hudaý teberek we taala şu form älem-jahan saklap dur. Ve le in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Eger taýasa, ýene şondan başga saklajak ýok diýýär. El-Kaýýum la ta'huzuhu sine, Allah Taalaga imrikmeklik ýok. Ve la nawm, uklamaklyk ýok. Mettehada sahibede, şeýle bir zaty bar, älem-jahan saklap dur, zenanasy ýok. Ve la welede, oglan-uşagy ýok. Kul huwallahu ahad, ýegana bir zat. Allahus samad, hemme kişi şoňa muhtaç, ol hiç kime muhtaç däl. Lem ýelid, hiç zady dogurmapdyr. We lem ýulad, dogurlmapdyr. Hiç zady dogran zady ýok. Belki kun feýekun, bol diýende bolýar diýýär şo Hudaý Tagalaň gudraty. Şeýle bir zat şo. Welem ýuled, dogulmapdyr, ol awwaldan barmyşdyk. Welem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok, manendy ýok. Bimesal zat, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl diýýär. Her pornsana niçik pikir edýär, Hudaýdan gudan pikir edýäň-da, sen gudratyna pikir edende aňňalýaň. Ine özi, gözüň ýumanyňda gap-garaňky bolýar-da. Sen şo gözüňi ýumdum, men ýumdum, nur barlygy belli bolýar. Emma eliňi gözüňe öňüne goýsaň, Garalýar-da, bir elini-de bir eliniň üstüne goýsaň, beter garalýar. Gap-garaňky ýerde, Ýahlukukum fi butuni ummahatikum, Allah Tagala sizi ýaratýar, eneligiňiziň göwresinde, halkan min bagdi halkin, merhele-merhele ýaratýar, fi zulumatin selas, üç däne garaňkylykda diýýär. Enäň garny bar, oň içinde rehem bar, oň içinde eşen barda bar, şoň içinde şu wagt Hudaý Tagala älem-jahanda million, million, million çagajyk bejerip dur. Müňlerçe gulak dogrulanyp dur, müňlerçe burun dogrulanyp dur, müňlerçe barmak dogrulanyp dur, müňlerçe eňek dogrulanyp dur, müňlerçe el dogrulanyp dur, müňlerçe kalp dogrulanyp dur, müňlerçe, müňlerçe, diňe bu däl, çaňňadar janawarlar bar, perendeler bar, çerendeler bar, derendeler bar, o derýadaky gezip gelen janawarlar bar, ýumurtgaň içindäki zatlar bar. Allah Tagala nagadar bir ylymly zat, şuň hemmesini Näme etdi Hudaý Tagala? Bilip du, saklap du, ekläp du, hiç gaýta bir-birine meňzeş däl ýaly. Bir wagtda sen şu wagtda mana şu derýaçaň kenaryna gitýäň, ýa haýsy bir ýere çykýaň-da, onça Hudaý Tagalaň ýaradan daşlarynyň içinde, baglarynyň içinde, haýsy bir Hudaý Tagalaň ýaradan zadynyň özi, fakat adamda däl ha, tamam älem-jahanda Allah Tagalaň ýaradan zadynyň hiç gaýsy bir-birine meňzeş däl ýaly. Älem-jahan ki dursun, şu ýeke, fakat şu barmajyk bar şu. Barmagyň öz nyşany bar, sen kim turasa haýsy bir zada bar ahim, senden barmak basmaly diýip bar ahim bir delil edip alynýar. Şun ýaljak ýerde-de Hudaý Tagalaň gudraty hiç haýsy birine meňzeş däl. Şu Allah näporn zat bolmaly? Ki şujre gudrat bar, şujre ylym bar, şeýle bir zat şo. Mä ýekunu min nejwa Siz üç ýolluk gulak goşup gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum meger Allah bilen siziň dördünjiňiz diýýär. Wa la hamsatin bäş ýolluk gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum meger Allah bilen siziň altynjyňyz diýýär. Wa la adna min zalik ondan az, wa la ekser ondan köp. Wa huwa ma'ahum ayna ma kanu şol Allah şolar bilen her ýerde bolsaň. Şeýle bir zat bar, hemme zatdan habar bar, her ýerde bar, zaty ki mekan hiç mekana muhtaç däl ýani. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem ýelid we lem ýulad, we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Otam şu Allah Taala meni seni hem ýokdan bar eden. Otam şu Hudaý Taala maňa saňa şu ýaşaýyşda men bihuda ýaradamaksyz diýipdir. Afa hasibtum annama halaknakum abasa? Afa hasibtum annama halaknakum abasa? We ennekum ileýna la turja'un diýýär Hudaý Tagala. Şo zamanda edilen gürrüň şu. Efe hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi diýýär. Ennema halaknakum abasa ki bize Allah sizi bihuda ýaradanmyka diýip, ýöne iýmeli, içmeli, ýatmaly, turmaly, soramda heýwanyňky ýaly ölüp gitmeli, şu forum güman etýäňizmi diýýär. Efe hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? Ennema halaknakum abasa ki biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip, we ennekum ileýna la turjaun bizi Allah öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy diýýär. Turjaun öwrüp getirjek diýýär Musadan şo wagt gaýdan ýerimize Allah tebarek we taala bimesal zatyna biz öwrüläp huzuryna barmaly boljak ýaly. Şu güman etýärsiň onda diýýär. Otam musulmanyň duýgusy şu dünýede näme? Maksat ahyret musulman dogrudan. O dünýe ba öwde. Haçan gitjek belli däl. Düýnüň güni dost oglan bir ýerden urtdy. Ama Allahym bu näme men näme boldum men diýdim. Ine çopanym, çopanym diýe, geri-gerine ýaplanyp dur diýe, tarkyllap gidady diýe. Bu näce ýuwmaly indi diýip dur. Bu näme etmeli diýip dur. Indi gözümiň öňünde ýapmaz gürrüň edip otyr diýýär özüm bilen indi. Jawan oglan gelýär ine jymgadan çykyp gelýär. Şu jymgadan çykyp gelşi gapyň agzynda 18 ýaşyndaky oglan gitýär. Öýlenjek, öýlenjek diýip gitýär, öýlenmäni. Durmuşa çykjak gyz, durmuşa çykjak diýip durmuşa çykmaka gitýär. Ýer eken ýerini ormaka gitýär. Mal saklap beren malyny satmaka gitýär. Ogla berjek diýip beren öýermäkä gitýär. Oglan boljak diýip duran oglan bolmaka dünýeden gitýär. Hulasa her bir suratynda biz gitjek, ýöne musulman doganlarym o dünýeden üçin teýýarlyk görmeli. Ýa eýýuhan-nas, in kuntum fi raýbin minel ba's, Fe inna halaknakum min turab, summe min nutfe, summe min alaka, summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka linubeýýine lekum diýýär Hudaý Taala. Ýa eýýuhan nas, eý ynsanlar, jynlar, gawy etýän gulak asyň diýýär. Näme ynandyrjak bolýar Hudaý Taala? Küçükdirin, entejik şekiliňizde bolsa diýipdir. Öwrüläp dirilmekligiň hakynda diýýär. Şo ulakan bir etigatçy. Eger kyýamatyň haklygy, öwrüläp direlmeklik, ebedi bir ýaşaýyş barlyk bir adamyň ýüregine ynansa, dogry ynansa, ol adam namazyny äpbermer, ol adam hejabyna gawşak durmaz, ol adam halal-haram saýgarman durmaz, ol adam gözleýän zadyndan habardar bolar, eşidýän zadyndan habardar bolar. Barýan ýerine habardar bolar, iýen logmasyna habardar bolar, her bir zadyna habardar bolar. Şonda näme diýip, ol ynanypdyr-da, bar diýipdir diýýän. Hudaý tebarek we teala Kuranda şo görünmän duran kyýamata ynandyrmak üçin dawat berýär. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, gabat däň gulak asyň diýýär. In kuntum fi raýbin minel ba's, eger küçük derin şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda näme pikir edýärler? Näpar ynanmaly? Allah sen özüňe, özüňe oýlan sen, sen nirden geldiň sen? Fe inna halaknakum min turab. Bizi Allah sizi diýýär palçykdan ýaratdyk diýýär. Awal biz ýerdemişdik. Summa min nutfe. Soňram ýerden köp zatlar gögeripdir. Ene-atamyz iýipdir biziň işimiz ýalak. Bir damja suw ene-ataň wujudynda wujuda gelipdir. O bir damja suw ataň wujudyndan enäň wujudyna gaçypdyr. Summa min alaka. Soňram enäň wujudynda gap-gara gan bolupdyr. Summa min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka. Soňram bir Guşça jebi düşede öwgüli et ýalak, bir bölek et, bir gapdal bejer, bir mugdar bejerigli, bir mugdar bejerigsiz. Şularyň hemmesi nämeden üçin diýýär Hudaý Teala? Linubeýýine lekum diýýär. Size düşündirmeden üçin diýýär. Ýogsam ýaňy aýtdyk Allah Teala kun feyekun. Bol diýende bolýar diýdik-de şeýdem. Bizi näme merhele merhele ýaradypdyr. Bizi 9 aýda bol diýipdir. Şonuň üçin şonda oňa-da şoparym bol diýipdir. Bizi näme merhele merhele ýarat, merhele merhele şeýle ardym ardym. Ha. Bölek-bölek, şekil-şekilde ýaradypdyr. Allah Taala näme diýýär? Linubeýýine lekum. Size düşündirmeden size diýýär. Ke näme ha, şo zat ki meni bir damja suwdan ýaratdy. Şo zat ki meni enemiň göwresinde şol maňa şekil berdi, surat berdi. Ine kem öwrüläp direlmeklige şol Allah 100% kadyrdyr. Onsoň şo daýda musulman doganlarym, esli maksat şol. Agaç ata mindirseler, Gelmez ýola gönderseler, Garaňky gabra inderseler, Neçek geçer halyň seniň diýýär. Agaç ata bilýäň şeýdemi? Salajany aýtýar-da. Hulasa biz islesek islemesek şoňa münjek bu diýýär. Agaç ata mindirseler, gelmez ýolla. Ýylgyn depe agaçyny äkitýärler. Öwrülek gelmeli diýen gürrüň ýok ýani. Ebedül ebet gitdik dan. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler, gap-garaňky şo zat. Neçek geçer halyň seniň diýer. Ruzy ki be dünýa amedi orýan, dünýä gelemizde ýalaňaç dünýä gelýär, şeýdemi? Ruzy ki be dünýa amedi orýan, jem'i be to handan buden do to gerýan. Oguljygymyz boldy, gyzjagazymyz boldy diýip, olar, olar gülüp durlar, biz näme, biz aglap dünýä gelýäs. Oglan dünýä gelende aglamaly diýýär. Aglamasa, janynyň sag däldiginiň alamaty. Ruzy ki be dünýa amedi orýan, ol bir güni ki dünýä geldiň ýalaňaç. Jem'i be to handan buden to-da gerýan. Daş-töweregindäkiler gülüp hoşdular. Oglumyz boldy, gyzymyz boldy, agtygymyz boldy. Emma sen aglap geldiň. Kary bokan eý dost kebak tarafdan. Eý meň musulman doganym gel sen bir iş et diýýär. Kebak tarafdan äljek bolaňda, Jem'i be to gerýan başan do-da handan. Yzyňdakiler aglap galsyn, palan nädem öldi diýip, palany öldi diýip. Emma näme biz güle-güle gitmeli musulman dogan. Äsli maksat şol bilýäň. Şoňa taýýarlyk tapmaly. Bolsam şoňa taýýarlyk tapjak bolsaň musulman doganlarym, şoňundan çürim Allah tebarek we taala bize din iberipdir. Din diýerler näme? Din diýenleri Allah teberek we taalaň her bir aýdan zadyny Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine görä, tertibine görä etmeklige din diýilýär. Şoň berekedini Hudaý Taala öňünçä dünýäňi abat etjek, soram ahyretiňi abat etjek diýipdir. Dine görä ýaşamaklygyň iki peýdasy bar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de öz dawaty dinisinde şu daş-töweregindäkilere dawat berlende Öňçe dünýäni aýypdyr, soňram ahyret aýypdyr. Ýa şu Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolsak, Yslama görä bolsak, Kurana görä bolsak, haýsy bir zadynda şoňa görä bolsak, şoň berekedine awwal biziň dünýämiz abat boljak, ikilenjiden ahyretimiz abat boljak. Saňa şu dünýede hoşluk gerek, şu dünýede kanaat gerek, Şu dünýede at gerek, şu dünýede abraý gerek, şu dünýede arassalyk gerek, näme bilen bolýar? Şo yslam dini bilen bolýar. Şo Hudaý Tagalaň dini şo ýani. Yslam diýdigi näme bilýäňmi? Yslam diýdigi ýani teslim bolmaklyk. Näme diýilse boýun almaklyk. Häki jeňlerde zatlarda hem filmlerde teslim bolýar, elin galdyrýar şeýle. Ýaragyny oklapdyr, Pyçagyny oklapdyr, narenjek bilen hem oklapdyr, hiç zat ýok elinde. Elini galdyrýar, aga men teslim, näme diýseň men şo diýýär. Allah Taala näme diýýär? Ve lehu esleme men fis-semawati ve men fil-ard. Şu Allaha teslim, asmanlarda, ýerde hemme zat Hudaý Taala teslim diýýär. Taw'an aw kerha, höwes bilen ýa höwessiz diýýär. Älem jahan musulman diýip aýtýar Hudaý Taala. Älem jahan musulman, ýöne olaryň ygtyýary dä. Şu wagt gün musulman. Näme diýdigi? Allaň emrine teslim. Musulman diýenler näme? Allaň emrine teslim. Men musulman diýen-ä. Indi Allah näme diýse men kabul diýip aýtdygyň şu. La ilaha illallah diýýäň-ä. Indi Allahdan başga başlyk ýok. Allahdan başga fermanrawa ýok. Allahdan başga höküm sürýän ýok. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Şo näme diýse men şoň aýdanyna görä boljak diýip aýtdygyň. Älem jahan hemme zat musulman şu wagt. E näme diýdigi? Allah Tagalaň aýdanyna teslim. Şoň aýdandan çykmaýar walla. Gün şeýle. Gün sen bir gün gör, gün marahy men dogjakýa diýsin. Aýy gözle bir sabar kiçeljekýa, ulaljakýa diýsin. Ýagyny bolsa Hudaý sen emredende ýagjakýa diýsin. Asman bir wagtda şu durşunda durjakýa diýsin. Barmy? Ýok. Ýazyň güni ot gögerjekýa diýsin. Güýzüň güni baglar öljekýa diýsin. Eşek gelip men et iýjek diýsin. Diýmer. Teslim şo. Ýolbars gelip men ot iýjek diýsin. Diýmer. Allaha teslim şo. Hawa. It gelip üýrjekýa diýsin. Ýok, onuň ornuna hiç peýda ýok-a. Şonuň üçin goýlupdyr o. Şu enjam wezipe etýär şo. Ha, üýrüp galýar Hudaýa. Hemme zat Allah Tagalaň aýdanyna teslim. Musulman ýani. Musulman gaýry ygtyýary ýöne. Biziň şu jesmimiz bar-a. Biziň şu jesmimiz de teslim. Sakgalyň teslim, men agartjak ýa, seň elinde de. Men ulaljak ýa, meň elimde de. Men galbym gurdurjak ýa, meň elimde de. Hudaý Tagalaň elinde teslim. Men peşew dährizini taýlatjak ýa, meň elimde dä. Men mädämi iýemde, içerik syranda hezm etdirjek ýa. Goý kepdeler şo dok gezjek men, meň elimde dä. Men ajygjak dä, meň elimde dä. Men suwsajak ýa, meň elimde dä. Men ýatjak ýa, men elimde dä. Men ýatanda turjak ýa, elimde dä. Men meýillejek ýa, elimde dä. Men meýdanda gawuljak ýa, o-da meň elimde dä. Men öljek ýa, meň elimde dä. Men diriljek ýa, meň elimde dä. Biz onda şu jesmany biz näme? Biziň wujudymyz teslim galypdyr, indi sen fikriňi teslim etmeli. Sen ruhuňy teslim etmeli. Sen öz agydaňy teslim etmeli. Sen öz ygtyýaryňdaky bar zatlary şu Allaha teslim etmeli. Etseň et, etmeseň etme, az bir wagt beripdirler, haçan doljak Allah Tagalaň özi gawulýar. Şoň berekedine, şo teslim bolmaklygyň berekedine dünýämiz abat boljak, ahyretimiz abat boljak. Ýogsam bar-a, ak gün görermika diýmäň, açyk gürrüň. Hudaý Teala Kuranda söz edip goýupdyr. Ve men agrada an zikri fe inne lehu maişeten zanka. Sen ondan görýäň, ondan görýäň, ondan görýäň. Muşkul def eden baba. Tu ider uder ne tobate ger. Ye betaw ke gafele kon luta, Moje rehzenun seke gela nehi, Teri rehberi ke sewal he diýýär. Şahyr, ordu şahyr şeý diýýär. To ider, o der, sen beýle şeýle çaşypýaň diýýär. Ne toba teger, ne sende bir zendigi bar diýýär. Tarham-marham bolup, çelem-çaş bolup gezipýäň diýýär. To ider o der ne toba teger, Ye betaw ke gafele kon luta, Sen maňa şuny aýt diýýär, karwany zendigi, ýaşaýşyň näme üçin çaşypdyr diýýär. Näme üçin başyňa bela gelýär? Näme üçin daryň direňlik? Näme üçin doňaňak? Näme diýip işiňe o gidenak? Mujerehzenun seke gelanehi diýýär. Sen ondan mundan görýäň, ol ogurlady, ol etdi, bul etdi diýýär. Şahyr näme diýýär? Teri rehberi ki sewal he. Seniň zendegiň rehberi etmeklikde öz ýaşaýşyňa baş bolup-da, ýaşaýşyňy öňe sürmeklikde gürrüň bar diýýär. O näme diýip? Şo sen ýaşaýşyňda Allah Tagala näme diýýär? Ve men a'rada an zikri. Her kimi ki men Allaň aýdanyna görä bolmasa, her kim bolasyn o. Her kim diýipdir Hudaý Tagala. Patyşa boldy, wezir boldy, şäherdar boldy, bagşdar boldy, baý boldy, garyp boldy, dükänli boldy, dükänsiz boldy, jan sag boldy, meriz boldy, her kim bolasyn diýipdir Hudaý Tagala. We men a'rada an zikri, her kimi ki men Allaň şerigatyndan ýüz öwürse, yslama görä bolmadan ýüz öwürse, Kurana görä bolmadan ýüz öwürse, hejapdan ýüz öwürse, sakgaldan ýüz öwürse, halal iýmeden ýüz öwürse, halal gözlemeden ýüz öwürse, dogry toý tutmadan ýüz öwürse, dogry ýas tutmadan ýüz öwürse, haýsy bir şerigatyň aýdanyndan ýüz öwürse, näme çekýär Allah? Fe inne lehu maişeten danka, Bişek şol adamyň ýaşaýşy daraň direň bolar diýýär. Ýeter ýetmez bolar. Kim aýtýar? Allah Taalanyň sözi. Her kim bolasyn. Pes onda her kim dine görä bolmasa, yslama görä bolmasa, Kurana görä bolmasa kim bilen tarap? Hudaý bilen tarap sen. Hemme zatdan beter şondan gorkmaly. Şo näme diýip şo hydatda zendigiň şoň elinde bilýäň. Sen şu wagt bir şu ýoluň daşynda çykyp iki nefer şu habar berse, gardaş näme şo taýda iki nefer du, gapdalynda külti-de bar. Ha, näme sen sorap durla. Äkitjek diýýärsiň, öldürjek diýmesin ha bilýäň. Äkitmäne gelip durla sen diýse bilýän, şondan sen çykyp başaryn biz. Ha, nagadar agram düşer bilýäň. Ýaşaýşymyz Allah Taalanyň elinde. Iýerimiz şoň elinde, içerimiz şoň elinde, hemme zadyň şoň elinde. O da musulman doganlam şu dine görä ýaşamaklyk biziň marahym kilidi hoşbagtymyz, biziň dünýe ahyret ýaşaýşymyzyň hoşlugynyň açary şo. Şoňa görä bolmasaň Hudaý Tagalaň aýdan sözüni söz-de. Hiç wagtda ak gün adamzat görmeýär. Emma o tarapynda aýtdy Hudaý Tagala. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Her kim meni Allah bilen pygamberime rowa bolsa, näme çekýär Allah? Ahyretini berjekmi? Öňçä Hudaý Tagala şu dünýäni aýdypdyr. Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin, hetmin şol adama şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Ýöne berjek-de diýmändir, hetmin, hetmin berjek diýipdir. Onsoň şu taýdan dine görä bolmaklyk, ýöne Hudaýa görä bolmaklyk, Yslama görä bolmaklyk, ýagny Kurana görä bolmaklyk, musulmançylyga görä bolmaklyk bu kimiň peýdasyna? Awal başdan öz peýdamyz. Öňünçä dünýämizi abat et diýýär. Şu taýdan Kuranda doga edýär-de, Rabbena atina fid dunýa hasana we fil ahireti hasana. Ýa Allah şu dünýede gowulyk ber, öňünçä şu dünýä doga etdiripdir Hudaý Taala. We fil ahireti hasana, o dünýede gowulyk ber. Ýa-da näme diýdi o-da? Her kim meni Allah bilen pygamberim bolsa näme berjek diýdi? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin, hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýýär Hudaý Taala. Öňçe şu dünýäni aýdypdyr. Pes dünýe hoşbagtymyz, hoşlugymyz näme? Şo zat görä bolmaklyk ki, biziň wujudymyz şoň elinde. Galan galypdyr seň ygtyýaryňdaky bar zatlary şoň elinde goýsaň, şoň ygtyýarynda goýsaň ýa goýmasaň. Ebu Sufýan razyýallahu anhu iman getirmedik wagtynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoňa diýýär şeýle-şeýle ýa Ebu Sufýan, Gel iman getir, men şeýle bir ýol getirdim size diýe. Leýluha kenehariha, gijesi gündiz ýalak diýipdir men getiren ýolum. Gijesi gündiz ýalak. Kad ji'tukum bid-dunýa wal ahire. Eý Ebu Sufýan, dünýä ahyratyň hoşlugy bilen geldim diýe. Öňçe dünýäni aýdypdyr pygamberimiz. Öňçe dünýäni aýdypdyr pygamberimiz. Diniň peýdasy awul başynda sen dünýäňi abat et diýe. Diýýär, her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Pygamber aleyhisselam diýýär-de, her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, şu azan Allahu ekber diýende, Hudaý ulakan diýip durka, dükan ulakan nä, ýer ulakan nä, ýurt ulakan nä, maşyn ulakan nä, mal-gara ulakan nä, uky ulakan nä, haýsy bir meşgul bolup duran zadyňy Hudaýy ullap amalyny mesjide garşyň gaýtsaň, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Bäş form sylag etjek diýipdir. Awal başdan Dünýäň daraň direginden çykjak diýýär Hudaý Taala pygamber. Kimiň nusgasy? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nusgasy diýýär. Dünýäň daraň direginden çykjak. Olar gabra zat bar soram. Name amalyň saglyndan berjek. Bidun hesap kitap jennete girjek. Gabryň han gülüstan boljak. Ola geljekki nygmatlar awwal başdan dünýäň daraň direginden çykjak diýýär musulman dogan. Onsoň şu da dine öwrenmeklik gerek. Dine öwrenmeklikde dine talaş gerek. Dine zähmet gerek, ýatan öküze iým ýok, ýatan adama din ýok diýdi. Arada bir musulman dogan menden bir zat sorady. O şu diýýärdi, in hemme menberler köpeligil diýýär türkmen sährada. In hem o, wahym sen şu wagt 30 ýyl münde goş, şu gadar juma ýokdy bizde. 30 ýyl mundan ozal şükür ahun-da ýokdy bizde. 30 ýyl mundan ozal şüjre mekdep-de ýokdy bizde. 30 ýyl mundan ozal şüjre hüjre-de ýokdy bizde. 30 ýyl mundan ozal şüjre bir ahim bir ahunçylyk-da ýokdy bizde. Indi hem ahunçylyk, mollaçylyk, karyçylyk, sopçylyk ýene köpelse-de näme diýip din güýçlenenok aman Allah ýa-da. Nirde muşkil bar diýýär-de. Ne dini adamlar köpelmeýär. Dindar adamlar köpelmeýär. Ne din günbe-gün türkmen ilarynda dargap barýar. Men diýdim, üç zatdan aslan gürrüň ýok diýdim. Türkmen iliň arasynda üç zatdan aslan gürrüň ýok diýdim. Men şu wagta çenli bir menberde eşdemek şu üç zatdan gürrüň bolsun diýen. O näme? Awal başdan La ilahe illallah Muhammedur Resulullahny düşünmelidir ha millet. Şu La ilahe illallah diýeniň söz bermek ha millet. La ilahe meniň Halykym, meniň Elahym, meniň Ma'budym, meniň laýyk ybadat, men diňe Hudaýa görä bolmaklygy bilýän. La ilahe illallah. Hemme zat şu Allaň elinde. Allah taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýip Allah öwülmeýär. Allahny tärif edilmeýär, Allahdan aýdylmaýar, Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullahny düşündirmeklige zähmet ýok millet. Ikilenjiden, namaz düşünip okymalydyr millet. Namaz okaýanda namaza Hudaý tarap kepleşip dursuň, söz berýärsiň. Şo Hudaý tarap berýän sözüňi düşünmelidir. Namazdan düşeňde, şoň aýdanyňa görä başaryň, aýdanyňa görä, başardygyňa görä bolmalydyr diýen gürrüň ýok biziň aramyzda. Ýöne namaz okymaly diýerler-de bilýäňmi? Üçlenjiden, Kuran düşünmelidir. Kuran düşünjek bolaweriň, okuyaweriň, ähli sünnet tefsirlerini açyklap düşünjek Kurandan aýtýan az. Hekaýat aýtýarlar, dessan aýtýarlar. Ha öyle kim bir ýerde dessan aýtdyr öňräçik. Näme diýipdir? Her kim bir ýumurtga pişir mygdarça bir hudaýlykda öwlüýäň ýanynda otursa, oň ölüme ýaşaýşa keýik tezmin diýipdir-de. Öler gider, süňki-de çüýrýär gider diýipdir, şoňa sogap ýazyp durýar diýipdir. Şuny hekat dessan etýärler-de umuman. O şondan üçin türkmen il näme etýär? Biz hem musulman diýýär adam. Musulman men diýip bar ahim, türkmen ile ha namaz ok biziň metjitde näme boş ogly? Çünki türkmen ile metjitde okaýsaň 27 sogap, öýde okaýsaň burça sogap, şony dogry düşündirmäpdir. Aýdylmady türkmen ile ki, ha we şo metjitde okaýsaň 27 sogap, öýde okaýsaň bir sogap diýenleri, ola jany sag ýetişmän galypdyr, uklap galypdyr, meniz bolup galypdyr. Şol adama öýde okaýsaň burça sogap ba. Janyň sag, keýpiň kök metjitden galsaň sogap ýok diýip bize aýdylmapdyr şo. Gawşatyp goýberipdirler-de. Çünki la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmedik derekde ile görä bolubermelidir diýerler. Rahatjak aýtýarlar. Dine görä bolmaly diýmeýär türkmenler. Halka görä bolubermelidir diýerler. Türkmeniň agzyndan eşitmersiň. Halka görä bolmalydyr ha. Halka görä bolmaly däldir ha. Äsli eşitmersiň ýa. Näme diýip? Şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşündirenak oňa. Çünki namaz düşünenak, Namazy inen ýaňy şeýle oturyp azajyk okadyk-da, Wa nahla'u wa netruku men ýefjuruk düşünenakda, Wa nahla'u raha etjek, wa netruku terk etjek kimi, men ýefjuruk ýaly her kim saňa ters bolsa, biz bizardyrys ýa Allah diýip bar ahym, şerigata ters bolup berelle bilen ters durmalydygyny bilenak ýani. Gawda bolsa goşuşýar, telekide bolsa goşuşýar. Sünnetde bolsa goşuşýar, bedigatda bolsa goşuşýar. Oň parhy edenak. Bilenak ýani. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, Dini öwrenmeklik gerek. Ýatan ökde im ýok, ýatan adama din ýok. Inşallah Taala Allahdan nesip etse, indiki hepde Rabbim Allah towfik berse inşallah üç günlük jelesämiz bar. Penjuma aban başlaýas. Çarşenbe gün inşallah geljek hepde. Çarşenbe gün, penşenbe gün, juma gün ta şenbe sop inşallah mescitde bolarys. Rabbim Allah towfik berse, onuň şu tadyr fezaýy mänewi bolýar-da. Hudaýlykly adamlar üýşýärler. Ara harjy çykarýas, nefere 50 müň tümen her kimde bir günde gelse şon bölünýär-de. Onuň şu taýda iýerimiz, içerimiz, ýatarymyz, turarymyz şu metjitde. O şu suratynda şu taýda bir has bernama bar. Şu bernama bilen näme etýäs bilýän? Dinimizi öwrenýäs. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah inşallah şu üç günde düşünersiň. Hä men şeý diýipdirin owy. Ha biz şeý diýipdir, hawa näme näme diýenimi bilemzok ýöne. Dogry şu aýdan ygrarymyza biziň köpimiz düşünmäsek bar ahy, ters gitýäs, bilemzok ýöne. Namaz düşünip okydyň, onam sen namaz öz bir nur şo. Halawat sen gün müňi dogurlaýar şu özi. Namaz düşünip okymakdan şu gürrüň bolýar. We Kurandan köpden köp aýdylýar ştada. Şoň berekedi näme bolýar? Imanyň gabylanýar, imanyň gabylansa, amalyň dogrulanýar, iman amalyň berekedine dünýäň-de wallahi billahi tillahi abat bolýar, ahyratyň-da ýüze-ýüz inşallah abat bolýar. Onuň şu taýyn inşallah taala şoň hakynda doga edeliň, bütin musulman doganlarymyzy şoňa çagyrýas. Ýani her kim özünden çirim gerek zady da bilýän. O başda men aýtdym, gerekli daşyň agramy ýok. Her kim adam nämäni gerekli bilse, şoňa näme etýär? Wagt goýýar. O şu suratdan şda dinine, diýanata näme bilmeli? Wagt goýmak gerek inşallah. Ne kadar şu wagt bir jawan oglanymyz bar da namaz okaýasy gelýär, başaranak. Ýa. Namähremden gözüni saklasy gelýär, başaranak. Ne kadar günäli bar terk edip başaranak. Terk etjek bolsaň, şunýalak ýere gelmeli. Şunýalak ýere gelmeli, imanyň gabylansyn, Imanyň gabylansa hotpahot bu zat näme? Terk etmeklik biziň hem aňsat bolýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Sözümiň gysgasy şudy ki, ýani biz dinimizi öwrenmeli, diýanaty öwrenmeli, yslamy öwrenmeli ki şoň berekedine hem dünýämiz ýüz-ýüz abat boljak, hem ahyretimiz abat boljak. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.